Yurdumuzda Türkmen halkının milli lideri, Gahryman Arkadamyzyň başlangyjy we tagallasy bilen dördülen. Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäç çağılara himayet bermek boýunça haýyr-sahabat gaznasynyň ösüp barýan ýaş nesiller üçin ansanperwerligiň beýik nusgasy hökümine hereket edýändigini bellemek gerek. Gaznanyň mümkinçilikleri esasynda haýyr-sahabat işleri giň gerimde alınıp barylýar. Şeýle işleriň çäklerini 2025-nji ýylyň awgust aýynyň dowamynda paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň dikeldiş bejergileri mätäç körpeje ýaşaýjylary Arkadaş şäheriniň enäniň we çağanyň saglygyny goraýş merkezinde ýatymlaýyn bejergide bolup, Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky çağılar sagaldyş dikeldiş merkezine dikeldiş bejergilerini alýarlar. Şu günler bolsa Türkmen German hyzmatdaşlygynyň çäklerini Germaniýa Federasiýa Respublikasyndan Lokman professor Bronek Maksimilian Boşuk ýurdumyza iş taparyna bolýar. Germaniýa Lokmanyň bu ilkinji saparyna oň gatnaşmagyna yerli Lokmanlarymyz bilen täze hirurgik bejergisi Lokmançylyk amalyna netijeli ornaşdyrylýar. Paýtagtymyzdaky şirketler bejeriş halkary merkezine iş taparyna bolýan Germaniýaly professor Bronek Maksimilian Boşuk bilen yerli Lokmanyň gatnaşmagyna çağa serebral asmady spastika tetraparez kesel kesitlemesi bolan Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy 10 ýaşly çağa rizotamiya operasiýasy bejergisi geçirildi. Operasiýa bejergisi üstünlikli amala aşyrly we çağanyň ýagdaýy kanagatlanarly. Şeýle-de Germaniýaly professor yerli Lokmanlarymyz bilen näsaglary barlygdan geçirip, operasiýalara gatnaşmak bilen netijeli tejribe alşdylar. Şeýlelikde ýerine ýetirilen Lokmançylyk işleriniň netijesinde çağa serebral asmady, spastika tetraparez keseline rizotamiya operasiýasy geçirilip, bu işleri alyp barmak ýurdumyzda ilkinji tapar üstünlikli ýola goýuldy.